Käbir sözler wadyr diňe bir gulagymyza dälle, yüregimize täsir etýär. Müň ýyl mundan ödül ýaşap geçip biziň döwrümizi bizden has gowy düşündirýän bir dana Ibn Sina. Onuň sözleri diňe bir alymyň sözleri bolman, durmuşyň manasy bolup durýar. Bu videoda eşiten her bir sözüňiz bir kitapda basarlyp ýatan hazinler bolup, durmuşda ýol görkezçi bolup durýar. Diňe dinläp geçmede manasyny çykarmaga synaş. Tebe bu sözler geçmişten sana yüzlenýär. Bilmek yeterlik däl, düşünmek has zerur. Alım ve akıl bolmazdan din peyda etmez. Adam diňe bedeni bilen däl, ruhu bilen adamdır. Ähli hastalyklaryň başy ruhu çökünlükdür. Özünü tanımayan başka bir yerini hiç kaçan tanap bilmez. Akıl hoş iňul baýlykdyr. Ýöne ýürek bilen bir bolmadyk, akylyň soňy helakçyligi size war etýär. Adam düşünmeýän zadyndan ýüz öwürmäge meýillidir. Pikirlenmeýän jemgyýet ýaşaýan ölülerdir. Ruhu rahatlygy bilimde we düşünjäň çoňulygynda gizlidir. Oýlanyp bilmeýän akyl garankyda galan şem ýalydyr. Tebipçilik diňe bir bejermez, ýaşamak hem öwrüdür. Hakyky hastalyk bedenne däl, ruhdaky umytsızlykdyr. Tebigat iň uly dermanhanadyr. Her insan öz içindäki duýgularyň lukmanydyr. Gorky adamyň akylyny tutsak eder. Her bir bilim jogapkärçilik getirir. Akyl aýna ýalyr. Näme bilen imitlendirseň, şonu görersiň. Bilime yetjek bolsaň, ilki bilen menmenligi taşla. Durmuş çötülmeli masal däl, many bilen ýaşamaly ýol. Wagt ähli zadyň dermanydyr, ýöne käbir ýaralara hikmet şipa bolýar. Bir adamyň danalygy diňe dymmagy bilen ölçülmän, haçan gürlemegi başarýanlygy bilen ölçülýär. Şipa gözleyen ilkin niyetine rastlamaly. Bedenin ýadanna däl, ruhun ýadanna hastalanarsyň. Danalyk başlanýar akyl bilen, tamamlanýar sabar bilen. Ýalňyşlar iň gowy mugallimdir. Eger gaýtaryp dursa, bu bir nadanlykdyr. Adamdyň ýalňyz wagty joşýar, özüne dolanýar. Ölümden gorkma, manasız ýaşalan durmuşdan gork. Ibn Sina'nın bu sözleri diňe bir geçmişler bize gelýän ilham bolman, geleceğimize ýagty ýol açýar. Bu sözleriň her biri durmuşymyzda oýlanmaga we başgaça garamaga täsir etýär. Durmuş aradalary gaýy ustalar arasynda bu sözler bir pursatlygy bolsa ruh şatlyk berýär. Ýatdan çykarmaň, käbir söz durmuşyňyzy ütkedip biler. Eger bu sözler sana täsir eden bolsa, tesbirlerde iň halan sözüňi ýazmagy unutma. Like koyup, bu paýhasty sözleriň başga adamlara da ýetmegine kömek et. Kanalymyza abza bolun. Paýhasty sözler bilen durmuşyňyzy täsirli geçiriň.